Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullygynyň merkezi idarasynda täze döredilen gözegçilik seljas merkeziniň açylyp bulanmagy berilmek münasibetli guralan dabary watamynyň döwlet senatynyň bezenten ýanglanmagyna bagdalgaly. Bayramçylyk gunohana weselen şany waka Döwlet Gümrük Gullygynyň harby il silagly ýaşullar, mehrem ineler, mejlisiň deputatlary we beýlekler gatnaşdylar. Bir ýerde edilen çykyşlarda Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullygynyň idaralaryny ösdürmek 2022-2028 ýyllar üçin maksatnamasynyň çäklerini Döwlet Gümrük Gullygynyň döwlemleriniň maddi injamlaryň binýadyna hassa pogtalandyrylyp, harby gullukçylaryň iş we ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýetigdäli ýokarlandyrylýanyny, sany ulgamy mümkinçiliklerinden giňden peýdalanylýanyny ýurdumyzda gümrük işiniň döwrüň ösýän talaplaryna laýyk getirilip, ýetigdäli kämilleşdirilýäni uly bu soňçlaryň beýan edildi. Bu täze döredilen gözegçilik seljas merkezi gümrük idaralaryny anyp barlayan işlere sany ulgamy arkaly dogly gözegçilik amala aşyrmagy mümkinçilik berer diýip çykyş edenler bu soňçdan belläp geçdiler. Watan goraşlarynyň güni münasibetli ýurdumynyň toý bayramlara eýe bolýan ajaýyp pursatlaryny arkadaly gahryman serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň netijesinde Döwlet Gümrük Gullygynyň işgärleri üçin ýurdumyza gulluk awta uloglary gelip gowuşdy. Bayramçylyk ruhuna weselen dabaralar bilen sağlaşky ýurdumynyň Döwlet Gümrük Gullygynyň Aşgabat we arkadaş şäherleriniň hemde welaýatlanyň gümrükhanalaryna hormat prezidentimiň adyndan gulluk awta uloglarynyň aşgalary dabaraly ýagdaýda goşurly. Täze gulluk awta uloglary milli däp desturlarymyza eýerilip, buýsanç duýgular bilen garşylandy. Ähli döwre bap mümkinçilikleri göz öňüne tutulan bu gulluk awta uloglary Döwlet Gümrük Gullygynyň maddi injamlaryň binýadyna hassa pogtalandyrylýanynyň nowatda hysutnamasydyr. Täze döredilen gözegçilik seljas merkeziniň açylyş dabarasy hemde hormat prezidentimiň adyndan gümrük idaralaryna ýeňil awta uloglaryň sowgat berilmek münasibetli ýürütemeden çykyşlara da uly ähmet berildi. Döwlet Gümrük Gullygynyň aýdymsa toparyny ýerine getiren aýdymdyr sahalaryna gümrük idaralaryna döredilen mümkinçilikler bu urda hormat prezidentimiň hemde türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamynyň alyp barýan döwletli işleri giňden wasp edildi. Soňra Döwlet Gümrük Gullygynyň merkezi idarasynda täze döredilen gözegçilik seljas merkezi dabaraly ýagdaýda açyldy. Täze döredilen gözegçilik seljas merkezi arkaly gümrük idaralaryna anyp barýan işlere gözegçilik etmäge, gümrük serkedinden geçirilýän haritlar babatda maglumatlary toplamagy we seljermäge, maglumat çeşmelerini, intellektual tehnologiýalar ulgamyny we rentgen gözegçilik injamlary ulanmak arkaly dogry çözgütlaryň destine kabul edilmegini goramaga, serket ýaka gümrük nokatlarynyň şol sany Türkmen maşy halkara deňiz portunyň hemde ýurdumynyň howa menzilleriniň işine hakyky wagt tertibinde gözegçilik etmäge dogly mümkinçilikler döredilen. Soňra mihmanlar Döwlet Gümrük Gullygynyň merkezi idarasynda täze döredilen gözegçilik seljas merkeziniň sany ulgamy arkaly duýuşlyklaryň geçirilýän otagyna bardylar. Sany ulgamy arkaly duýuşlyk geçirilýän otagda ýaňy ýakynda ýokary derejede açylyp bulanmagy berilen Farab awtoýollary gümrük nokadynyň seljas otagynyň göni video aratlyşy çykarly. Soňra Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullygynyň merkezi idarasynda täze döredilen gözegçilik seljas merkeziniň açylyş dabarasy hemde hormat prezidentimiň adyndan awta uloglaryň sowgat berilmek münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Ondan çykyş edenler sanyl ulgamyň ähli mümkinçilikleri döredilen bu döwre wap şertleriň ýurdumynyň ykdysady howpsuzlygyny goramakda täze bir ädemiň bolýanyny bu soňçlaryň bellediler. Bu döredilen şertleriň we ähli tagallalaryň sakatyna duran türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyny hemde hormat prezidenti bilen arkadaly gahryman serdarymyza Döwlet Gümrük Gullygynyň harby gullukçylary alkys hemde hoşallyk sözlerini aýdýarlar.